Ogurlaýdym. Пиджак красный. Слушай, он опять плагиат слушает. Серьезно? Чё? Блин, точно, да хватит уже. Bolanow bratan bula. Bu ideýaň hiç hili dogry gelenok. Hemme kim etip böler brado. Nämäň gepini tutyňa Kadyr? Eý nätdiňa brato bu edip oturan pikiriň bar ogurlyk bar a. Edip böler a. Näme gep gürrüň wapşe? Nätdiňa bratok men bir sagatdan bäri diýip oturan pikirimi aýdyp otyryn. Eee seredäýdäre bularam bizden ogurlapdyr-ow. Nämäni ogurlapdyr? Muňa sen aýdym ogurlapdyrlar-ow seredäýdä. Kawur bulow kawur. On numara diýer. Normal ýagdaýlar gowy. Hemmäňize salam. Bu gün täze gepleşige başladyk. Trenddaky gep gürrüňe gepleşigiň ady. Hawa. Bugünki bölümimiziň ady Ogurlyk aýdymlar. Näme üçin ogurlyk aýdymlar? Soňky wagtda has köp ogurlyk aýdymlar barada gep gürrüň edilýär. Soňky bir-iki ýylda diýeli. Mundan bäş ýyl öňem ogurlyk aýdymlara üns berilenokdy. Ogurlyk aýdymyň ogurlyk aýdym. Hawa kän üns berilýärdi ýöne häzirki ýalak däl. Şu wagt hasam köp haýt bar. Ýagny diýemizde negatiw teswirler bar. Şeýle diýeýin-ä. We bu günki mowzugymyz ogurlyk aýdymlar. Ogurlyk aýdymlar plagiat. Ýumşak aýdaly. Plagiat barada näme düşünýäňiz oglanlar? Plagiat bolanda ilki bilen-ä bir adamyň pikirini alyp öz pikiriň ýaly edip halka ýa birine hödürlemek, bir ýerde ýazmak diýeli. Plagiat diýende diňe aýdym-saz sungatynda däl başga bölümlerde-de, başga ugurlarda-da bar. Meselem diýeli kompýuter programmalary. Bazaryň içinde plagiat bar şeýle diýeli hä? Hawa. Kompýuter programmalary diýeli Microsoft bilen iOS-yň arasynda diýeli ýa Samsung bilen. Hawa, telefon markalarynda bile bar. Samsung bilen. Samsung diýeli iPhone arasynda. Kitaplarda plagiat bar. Hemme zatda plagiat bar. Dünýäniň ähli künjeginde bar. Dogry. Plagiat diýmek göçürmek diýmek. Hawa, bir kişiniň öz pikirini alýar. Bir pikirini bir kişiniň hökmünde berýär. Ideýasyny ogurlamak, göçürmek. Şoňa plagiat diýilýär. Göçürmek Geliň şu taýda şuňka cover bar. Birininkini alaňda men şuny aldym diýmek bar. Hawa, Biram alyp meniňki diýmek bar. Plagiat barada näme pikir edýäňiz we plagiat näme üçin edilýär? Eger plagiat etmän bolanokmy? Plagiat etmän, ýagny göçürmän bilemzokmy? Meniň pikirimçe plagiat näme üçin edilýär? Şony şo soraga jogabyny bereýin. Plagiat etmän bolanokmy mysal üçin hawa. Hawa, plagiat birinji bilen-ä ukyp meselesi meniň pikirimçe. Bir aýdymçynyň diýeli we başga biriniň diýelim şo ugry boýunça ukyby azdyr. Şonuň üçin meşhur bolan aýdymlary diýeli ýa meşhur bolan bir markanyň zadyny alýar, özüniki edip hödürleýär we tiz ýagny ýakyn wagtda meşhur bolup bilýär. Tiz wagtda meşhur bolup bilýär. Cover diýip meşhuram bolup bolýar mysal üçin aýdym aýdym aýdyma gireňde cover diýibem meşhur bolup bolup bilýär. Oňa gelýäs onýaly zatlar ýöne häzir plagiatyň näme üçin edilenini aýdyp otyryn men. Ikinji bilen-ä diňleýji sebäp bolup bilýär. Diňleýji diýeli bir aýdymy diňleýär, bir aýdymçyny diňleýär we şonuň stiline özüni alyşdyrýar. Kiçiklikden diýeli ulalýança şo stile alyşýar, hawa, şo şo stili halaýar. We başga bir täze bir stil gelende onuň uje beýni täze stili almaýar. Aýtýar, Diňläsi gelenok. Hawa, men bu bu stilde diňlemeýän, bu stil meniň üçin däl. Bu bu aýdymçy meniň üçin oňat däl. Soň şonuň üçin şony ýaly pikir aýdyp bilýär. Ýöne men bu taýda hemme hemme diňleýji ony ýaly diýmeýän. Başga diňleýjiler bar, täzeleri açyk. Hawa. Bäş barmak deň däl. Hawa. Dogrymy? Täzelere açyk bolmaly, täze zatlara. Şonuň üçinem plagiatyň sebäbi bolup bilýär bu adamlar, aýdymçylar diýeli, diňle diňlenjek temalarda, diňlenjek sazlarda, diňlenjek notalary ulanýar. Trenddaky aýdymlarda aňsat şekilde galmak üçin, diňlenmek üçin edilýän diýip. Hawa, hawa, şo şon ýaly zat. Şon Çalt galmak üçin. Hawa, şo şo sebäp bolup biler plagiatyň edilmesine. Meň pikirimçe bolsa, nähili diýip düşündirsem häzir şimdi. Mysal üçin, Hak seň diýşiň ýalak ine sen aýtýaňa birden galjak bolup etýä diýýäňä. Birden. Näme üçin şon ýaly sebäp boldy ýöne soňky döwürde hasam hasam artdy. Adamlar bilýäň bir biri bilen neme durady. Galan aýdymlar galan aýdymçylaram plagiat edýärä. Şo men diýen tanalaýan aýdymçylaram plagiat edýär. Onam etýäler ol ýöne soňky döwür hemme zat şon ýaly boldy bilýäňmi? Men ondanam erbet zat etjek men mundanam erbet zat etjek. Ondan soň çalt galjak bolýar, ondan soň ogurlaýarlar da karoçe. Näme diýeýin? Ikimiz daşda bu temada. Karoçe ogurlaýarlar. Nemede gelip. Cover badyna gelelim. Birinji cover barada gysgaça aýdyp geçeliň. Cover bolanda nähili bolýar, şony bir gysgaça düşündirip geçsek. Cover her aýdymçynyň meşhur bolan aýdymlary bolup bilýär. Daşary ýurtda diýeli, öz ýurdumda her ýerde. Bir meşhur bolan aýdymy alyp coveryny ýa öz sesiňi bilen seslendirýäň. Aýtýaň, belki seniň sesiň onuňkydan has oňat çykyp bilýär, belki onuňky seniňkiden has oňat çykandyr. Ýöne Belki heňini sähelçe üýtgetýäň. Heňini sähelçe üýtgetýäň, ýöne çykaran wagtyň cover diýip, ýa kimiň aýdymy referans görkezme. Awtoryny belläp. Ýazyjyny, aýdymyň eýesini belläp geçýäň, dogrymy? Hawa, maglumat berýäň. Maglumat. Gaty gowy. Cover diýlende ýene bir taraby bar, häzirki biziň ýaş talantlarymyzda-da bar şo zatlar cover. Ýaşlar gowy görýän aýdymlaryny janly sesi bilen aýdylanda bul ogurlyk bolanok. Şuny siz biliň. Men mysal üçin diýeli bir diýeli kimiň aýdymyny Mekan Ataýewiň aýdymyny haladym diýeli ýa Habib Müziň aýdymyny haladym tapawudy ýok biriniň aýdymyny halamda men telefony açdym sazy bar bolsa sazyny goýdum sazy ýok bolsada hiňlendim şol aýdyma bul ogurlyk bolanok bul näme janly cover cover diýilýär muňa. Hemem neme ogurlykdyr öýtýäler-ä bilýäňmi satyn alynýan sazlar ogurlykdyr öýtýäler-ä. Ýok ýok. Köp bir uly mowzuk. Muňa girsek kän wagtymyz Çykybam gidýär. bilmeýäris Belki ýa. onuň üçin aýry bir mowzuk etmeli. Muňa girsek düşündirmesi gaty kyn bir mowzuklaryň biri. Aňyrsy görünmeýän gowaga Garoç girmäli. giren Dostlar, bärden kiçijik size bir maglumat berip geçeýin. Bu gepleşigiň hemaýatkäri Ýenikapydaky Fiç House. Ine bizde özüň aýdymçy diýeli ýa aýdymçylarymyz diýeli plagiat etmänem bolarmy hiç ogurlyk ýagny göçürme aýdymlary aýtman şony etmesek şondan uzaklaşsak näl diýýäňiz şondan nähili pikir pikirler bar bu barada pikirler pikirler pikirler. Näme men muňa seretýän-de diňe Bir hili gowy gürrüň Näme sebäpden sebäbi diňläp oturýan welin bu dostumyzyň bu temalar barada birazjyk praktikasy ýagny neme maglumaty känräk. Aslynda bärde belläp geçesim gelýän zatlaryň biri Sazdan Aşok dostumyz bilýä içinde. Bulam habarsyz galma bilýä içinde menem bilýän içinde diýeli bu dostumyzyň ýagny Gaga Gaýgysyzyň hiç habary ýok. Hawa. Dogrymy? Daşda garaňky içermi. Derýaň bu taraba Gaýgysyz onda näme üçin çagyrdyňyz? Gaýgysyz näme üçin çagyrdyňyz onda diýjek bolsaňyz Oňa şeýleräk jogap bereýin. Biziň bilýän bolup duran ýagdaýymyzda kän bilmeýän bu mowzuklar barada bilgisi, maglumaty bolmadyk adam muňa nähili seredýär? Şoňam pikiri biziň üçin gyzykly. Şoň üçin Gaýgysyz çagyrdyk. Gaýgysyza serediň nähili bolýar. Gaýgysyz nähili bolýar? Uzaklaşyp bolýarmy? Uzaklaşyp bolýarmy plagiatdan? Plagiatdan uzaklaşyp bolýar. Meň pikirimçe, nädip uzaklaşyp bolýa? Birinji bilen-ä oňat gören aýdymçyň bar bolsa, şondan ylham awa, şondan ylham alyp bilýäň. Özüniň sözlerini alyp ýa sazyny almaly däl ylham almak. Ylham almak şony diňleýäň. Pikirini almak däl. Hawa, Ideýasyny almak däl. Ideýasyny almak däl. Diňleýäň, özüň içiňden eger ukybyň bar bolsa, Elbetde. Ylham gelýär. Ýazýaň, sözünem ýazýaň, sazynam ýazýaň. Ýazybam bilmeseň, sözüni, sazynam ýazyp bilmeseň, puljagazyny berýäň, ýazýarlaram. Ýörite prodýuserler bar şony edýän. Dogrymy ýokmy? Şo prodýuserlere ýüzlensek, gowy aýdymlary ýazybam bilýärler, zadam edip bilýärler. Düşündik, edip boljak zat, edip biljek zatlarymyzyň biri, dogrymy? Tejribede-de bar şolar ýaly adamlar, etýän adamlar. Onda şuny, şu, şu, şu taýdan ýene-de bir soraga geleli. Plagiata nähili seredýäňiz? Garşymy siz? Garşy dälmi siz? Plagi. Näme menden göçürýäň? Senden göçürip. Plagiat diýen sözüň iňlis sinonimmi, antonim diýilýärmi ýa? Plagiat diýlende hökman suratda bu dostumyň Plagiat. Plagiatdan gaçynyp bolýar, ony jogapladyk. Näme sorag? Sorag ýadyma çykdy. Plagiata garşy garşy dälmi? Plagiata men elbetde garşy. Nähili ýagdaýda garşy şolara bir aýdyp geçseň. Sebäbi Bu bu sungatyň bir bir zat etsek ýa-da bir sungatyň içinde bolsak öz Plagiat Ne başlady? Plagiat edilse eýýäm sungat däl. Ogurlyk Bärden gireli, dogrymy? Ne siz näme diýýäňiz men bilemok ýöne men öz pikirim diýýän. Plagiat bir aýdym plagiat edilse eýýäm sungat däl. Nähili seredýäňiz şuňa? Meniň pikirim elbetde bu diňe meniň pikirim. Ýok sungat däl hakykat men ogurlyk Çünki seniň sungatyň däl ol. Eýýäm biriniň sungaty. Elbetde cover edilse oňa söz ýok. Ol aýry bir gürrüň. Ýöne plagiat edilse men şuny almadym diýip alsaň ol aýry gürrüň. Ol aýry gürrüň. Garşy. Men men garşy oba plagiat men garşy. Ah, elbetde menem şeýle obşaramyzda plagiat diýlen söze garşy sebäbi diýseňiz edil sungata diýmäýin-de mysal üçin aýdaly kimdir birine dizaýn dizaýn alaly dizaýn ýasat dogry dälmi azap etdi Özüne girýän hä. Özüne Öz ugrundan da. Öz ugrundan. Dizaýn etdi azap etdi. Bir zat düzse özünden biri alsa. Adminler uçurýar. Indi serediň Bu adminlerem bardyr. Indi dizaýn düzýär bir adam, dizaýn dogry dälmi? O gijesi gündiz pikirlenýär, nähili ýagdaýda etmeli şony. Mysal üçin, media tm. Ýa aýdymy näli ýazýan bolsaň? Ýok, dur, dur, Dizaýn hem şeýle bir. Sözüň adynda sungat, no, sungat. Ýöne umuman aýdaýyn men, bir aýdym üçin däl, munuň temasynda däl, umuman aýdamda plagiata men garşy. Sebäbi näme üçin? O ýerde kimdir biriniň gara zähmetini o adam, ýumşak aýdamyzda, ogurlaýarlar. Agyr zähmetini. Şolar ýaly diýip pikir edýän. Garşy garşy. Men Döwran sen hem diýen. Ýok garşylyma menem garşy hakykatdanam näme hak biriniň diýe aýtýar a biriniň azabyny eýýäm sen özüň özüň azap eden ýalak görkezýäňdä hakyk gowy zat däl. O men size bir zat aýdaýynmy Salyh? O Agyr ketek bar, hä, özüm-ä gozup gozgadym, hä. Men gaçdym diýýär, şoňky ýaly bir zat edeýin şu wagtda. Men garşy däl plagiata. Haýsy ýagdaýda men garşy däl plagiata? Eger plagiatyň plagiat edýän diýse, birinjiden-ä. Ikinjiden, men garşy plagiata. Haýsy ýagdaýda? Eger şony köpçülige Ýüklände ýutuba zada ýüklände öz sungaty hökmünde görkezende. Plagiat toýda etsin, toý aýdymlarynda plagiat etsin. Hä, o manyda. Plagiat etsin, dogrymy? Men mysal üçin özüm-ä rep ýazýan diýeli-de, pop aýdymlary ýazyp bilemok. Ýöne men toýda çykyş etmeli diýeli. Mysal üçin, hä? Plagiat edýän gowy pop toýy çaýkap biljek aýdymlary plagiat edýän. Toý bolmasa-da näme ýok? Jem jem jemledim şu wagt, dogrymy ýokmy? Şeýleräk diýeli, men plagiata garşy däl. Garşy eger ýaňky diýşim ýaly gorkunç şekilde plagiat edilse. Ýumşak, toý üçinjik, ýene bir zat gysga performanslar üçin edilse, onda söz ýok. Siz näme diýýäňiz şoňa? Hawa. Bolup biler. Pikirlerimi üýtgetdim görüň. Bolup biler. Hemme zadam bolup biler. Gitdik. Näme üçin diýdim, soňky bir-iki ýylda Adamlar hasam ogurlanan aýdymlara üns berýärler, plagiatlara üns berýärler. Göçürilen aýdymlary halanoklar, heýt edýärler. Ýagny negatiw teswir ýazýarlar köp. Men pikir Şeýle ýene. Sen gördüň men aýtjak bolum ýene. Baş üstüne. Pikirimçe bu birinji bilene zat platformalaryň sebäbi boldy. Şu wagt diýeli Spotify, iTunes, YouTube, Instagram, owa Instagram populýarny boldy. Şonuň üçin adamlar uje original Ogurlanmadyk kontent, awtorski kontent. Hawa, awtorski kontent kontent araýar, gözleýär. Hawa, gözleýär. Şonuň üçin adamlar bilýär haýsy zat oňat original original kontent, haýsy zat ogurlanan. Şonuň üçin hemmesi Has gowy düşündi diýjek bolýan. Halk original platformalara ýönelýär. Zat etýä, şoňa seretýä. Meniň ýöne şeýleräk pikirim bar. Ýöne men size öz pikrimi aýtmadan ozal siz näme üçin şony soňky bir ýyl iki ýylda kän üns berilýär şu zatlara? Ah, dawayçy men başlaýyn birinji bilen. Men haçan ýaňy ýakynda uje üns berip başladym internet instagramda üns berip başladym. Ýöne şeýle sahypalar bar atlaryny aýtmaýyn. Elbetde reklama bolup däl, reklama bolup däl. Şolaryň üsti bilen Baýram ogly ýesi şto. Şolaryň üsti bilen Ýagny men düşünip başladym şo zatlara. Görüp başladym. Meniň pikirimçe şolar ýaly akkauntlaryň köpelmegi bilen adamlar şo Heýt bolup başlady. Hawa, heýt bolup başlady. Ýöne şo ýagdaýdanam ýalňyş düşünýänler kän bilýäňmi şony? Hemme zady ogurlyk diýip pikir etýär adam. Indi aýdym eýwa ogurlyk garaý diýýär. Etmelimi etmelimişin diýse has beter. Şonuň üçin düşündirip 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 geçmeli. Serediň şeýle bir zat hiç haçan Meniň pikirimçe, men şu taýda häzir bir iki sany skrinşot goýup geçjek. Meniň pikirimçe, näme üçin şular ýaly etýär? Meniň pikirim şeýleräk bir zatda, bilmeýän şular adminler zatlar men hiç kimiň şahsyna hiç hili zat diýemok elbetde, ýöne, ýöne bular ýaly etmesi ýalňyş bir zat. Käbir adamlara doly şekilde düşünmeseň, düşündirmeseňiz, açyk, açyk düşündirmeseňiz, ol adamlar düşünmez diýip pikir edýän, meň pikirimçe. Men bu bular ýalak akkauntlara garşam däl, ýöne gowam däl diýýän. Gowam däl diýenimiň sebäbi, käbir Postlarynda, käbir paýlaşýan zatlarynda hasam gidýärler. Şeýleräk bir zat-da, mysal üçin, bir aýdymçyny belleýär-ä şol akkaunt, dogrumy? Bir aýdymçyny belleýär. Şol aýdymçynyň üstünde üç-dört post paýlaşýar, şony bar-a, gepiň gysgasy, aşak etjek bolýar halkyň öňünde. Ýadyňda saklaň, bir aýdymçyň sungatyna öz pikiriňi berip bilersiň, ýöne şahsyna berip bilmersiňiz. Meniň pikirim by. Sungatyna sen öz pikiriňi berip bilersiň, şahsy, liçnostyna öz pikiriňi berip bilmersiň. Sungat başga, lişnost Mysal başga. üçin, Aşo, hawa, gara. Men gara diýip bilmerin köpçülikde. Hä, men özüm ýeke şutka ony aýdyp bilerin. Aýtdym ýöne gara diýip. Siz näme pikir edýäňiz şu şular ýalyrak zatlarda? Ýene saňa seretdim. Baýram öz pikirini aýtdy. Meň pikirimçe-de goşulýan bir adamyň şahsyna hiç hili zat diýip bolmaýar, sungaty sungatyna bir özüň teswiriňi goýup bilýäň. Hawa, diňleýji bolup sen teswir etmeli sen. Teswir bolmasa, hawa, diňleýji, hawa. Gyradan bir seretýän o. Diňleýji ýa-da diýşim ýaly bu diňe sungatda däl, başga birini bir Samsung alsagam Hemişe zat etýäs-ä, meňki iPhone, seňki Samsung, ýok meňki oňat, meňki oňat, ýok meňki oňat, ýok meňki. Her kim öz Her kim hawa, her kim öz Isleýän zadyny teswirini goýup bilýär. Ýöne biz gidip zat etmeýäris-ä, Bill Bill Gates muny ýaly zat etdi, Microsofty, iOS muny ýaly boldy diýip zat etmeýäris. Biz produkty ýagny zat Produkty, etýäris, produkty zat önümi. etýäris. Hawa, gidip şahsy zat etmeýäris. Asyl diýesim gelýän zat bärde şu, men o akkauntlara garşy däldigim sebäbi şu. Eger bir aýdym ogurlykmy? Hawa. Hum. Adama düşünjek şekilde şul aýdym şul aýdymdan ogurlandy. Şeýleräk. Ýöne ol aýdymyň üstünden gülkünç şekilde ors dilinde aýdymdy. Izdewats etmäne gerek ýok. Şol aýdymçyň üstündenem, şol aýdymyň üstündenem. Meň pikirim bu. Men men asyl diýjek bolýan zadym şu. Hiç bir aýdymçyň üstünden Ýagny şahsyň üstünden. Hawa aýdymyny şuny ýaly ogurlyk eken tanat ýöne üstünden gülme. Hawa elbetde. Şul aýdym şul aýdymdan göçürildi. Ine şeýle. Geçdik gitdik. Wsýo prikol. Meň diýjek bolýan zadym şu. Düşündirip bildimmi? Hawa. Ýene şular ýaly bir zatda biziň teswir ýazýanlarymyz bar. Gowy däl teswirler ýazar. Her kimiň özüniň pikiri ýazyp biler. Ogurlamaň ýene bir zat. Birinjiden şeýle bir zat diýesim gelýär. Eger biziň aýdymçylarymyz, sungat adamlarymyzyň ogurlamasa, ogurlamamagyny isleýän bolsak, biz ogurlyk şekilde aýdym diňlemeli däl. A diňlemesek goýýa diýýäňmi? Düşündireýinmi? Ýok, ogurlyk aýdymlary diňlemäň diýemok men. Men özümiz ogurlyk edip aýdym diňlemäliň diýýän. Bärde düşündireýin, açyk, açyk düşündireýin. Biz häzir aýdymlary okomdan, bukomdan, okomdan alýas-a, mugt şekilde alýas. Bärde ol aýdymçy Näçe kellesini döwdi. Eger men awtorskiý aýdymlary aýdyp otyryn bärde. Saz dürdi, çykdajy etdi, ýene bir zat çykdajy etdi. Eger biz şolary ýaňky diýşim ýaly dünýä platformalarynda diňlesek, azyndan ýutubda-da diňlesek, şoňa az bolsa-da girdeji barýarmy? Şol aýdymça sähelçik girdeji barsa-da, şol aýdymçyny höweslendireris. Ýene awtorskiý aýdyrma, aýdym ýazmana höweslendireris. Ýene şol aýdymdan gelen peýdasyna täze aýdym ýazmana kömek ederis dogrymy? Meň diýjek bolýan zadym bärde hökman suratda biz komdan momdan diňlemeli däl diýlen bir zat ýok. O siziň zadyňyz, saýlawyňyz. Isleseňiz diňläň, islemeseňiz diňläň. Ýöne meniň üçin diýjek bolýanym bir aýdym ogurlanmadan ozal siz ogurlyk aýdym diňleýäňizmi ýokmy şony pikirleniň. Diýjek bolýan zadyň ilki bilen her bir adam özünden başlamaly. Kimdir birini düzetjek bolsa. Kimdir birine bir teswir bermezden ozal özüň pikir etmeli sen. Özüň birinji pikir etmeli şolar ýalap edýäňmi özüň edeňokmy? Birinji bilen zat aýdaýyn. Aýdymçy nädip pul gazanyp bilýär? Albomy çykdy diýeli, turlara gitdi. Amerikada zatda diýeli. Turlara, turlara, konsertlere gitdi. Ýa başga ýerlerde wystupать etdi. Konsert, çykyşlar. Zat etdi, şo taýdan alýar. Soň Spotify-a goýýar, Apple Music-e goýýar, hemme platformalara goýýar. O taýdanam diňleneni üçin oňa Her diňleneni üçin. Her diňleneni üçin pul gelýär. Pul gazanýar. Şu zat häzir bizde-de edilip otyr. Edilýär. Häzir-de eýýäm meň bilşime görä iki-üç ýyldan bäri YouTube aýtsam, meň ýadyma düşýär, 2000 şo wagt okap ýördüm eýýäm, 2011, 2012-de men bilýärdim eýýäm YouTube-yň üsti bilen aýdym ýükläp galyp bolýar aýdymlaryňyzy ýükläp. Bizde häzir şu wagt men özümiň soňky çykaran aýdymym Şükür diýip çykardym. Men Wave Music bilen işleşýän, oglanlara berdim, men hiç zat edemok, kontrakt. Label. Ýok, label däl ol. Muzykalny platforma özleri seniň aýdymyňy alýar hemme Bu label hökmünde. Ýok label däl. Label däl. Label Ispek biziň labelymyz Ispek. Biz berýäs aýdymymyzy ol bir bag ýok baglanysyz bir platforma alýar Seniň aýdymlaryňy her aýdymçynyň aýdymyny alýar, özi öz platformalarynda ýerleşdirýär, Spotify-a ýaýratýar, seniň reklamaň diýsin, hemme zadyň bar içinde. Ýöne puly iTunes ýaly pahož bolup. Ýok, ýok. Ýok, seret. Baýram. Düşünişime görä, ha şony diýjek bolýan, mysal üçin, men Döwran bir aýdym çykardy, hiç kellesini agradanok, açyşyk aýdymy. Bular Sen leý Wave Music bilen kontraktny Kontraktny nämesini edýän bolsa, baglaşýaň, sen hiç sözleşmesini edýär, Hawa. hiç geljek meselejigi ýok. Sen hiç hili zat Awtorskiý edeňok. aýdym çykardyň, Bulara berýäň, bermeli formatynda, nähili formatda Hawa. berýäň bolsaň. Wave Music-iň özi dargadýar amma o taýda ikiňiziňem peýdaňyz bar. Hawa. Belki sen Ha, özüň ýarty dargatsaň, ýarty gürleşýäň ýa. bilime biz Öz bilemzok, proce- özüň öz öz zadyň çözýän gürleşi, o zat. kontraktyň Belki içinde sen ol. özüň ýaýratsaň, Kontrakt. o derejede ýaýrat bilmersiň. Düşünip Hawa. bilýäňmi? Bak, bu zatlar gaty gerekli bir zatlar. Mysal üçin, disk satýan studiýalarda, mysal üçin diýeli, Aý sen şu studiýada berseň şu klipiň gowy gaty gowy ýaýrar ýene bir zat diýilýärä edil şuda şu bärde şu Häzir zat. eýýäm tehnologiýa gelişdi. Häzir Ösýär tehnologiýalar. CD ýa kaseta zat ýok. Eýýäm hemme kim dijital zatlara gidip başlady. Telefondan. Hawa, Onlaýn telefonda, platformalar. onlaýn platformalarda. Şonuň üçin bizde-de gelişýär, hemme ýerde gelişýär bu zat. Şonuň üçin bir zat etdiňmi, pul işlejekmi ýa pul gazanjakmy, bir zat öňe gidişlik etjekmi özüňde Şo zatlary gitmeli-dä şo tarapa dogry gitmeli sungatyňy gelişdirjek bolsaň özüň. Şoň üçin işleşýän men oglanlar bilen hiç hiç hili şu wagt Hiç mesele ýok. problemam ýok. O men gitýän aýdymymy ýazýan şoňa Gowşurýan. görä şoňa görä berýän. Boldy. Boldy. Meň Mesele ýok. kellämde hiç hili zat mesele ýok. Gül ýaly taýýar. Özleri Ýagny sen diňe sungat bilen meşgullanýaň, marketing, prodwiženiýe Hawa. bilen bolsa Wave Music edýär ony. Biziň leýbl Marketing ýagny o PR PR kärhana diýilýär. Hemme zady özleri etýär. Gaty gowy. Ýene şular ýaly bir zat-da bärde düşündirip bildik. Pikirimçe bir leýbldan ýa bir aýdymy bir bir Aýdymçynyň aýdymyny zadyny diňlänimizde ogurlyk diýip teswir ýazmazymyzdan ozal özümiz ogurlaman diňlemeli dogrymy? Hawa. Şol zat gowy gowy zat düş wagt. Aýdymçy-da gazansyn edenine görä. Hawa. Özüniň sungatyny Ösdürsin. Hawa. Aýdymçy-da gazansyn, senem Goşant original goşýaň. kontent diňle, hawa. Onda düşündik, oňa ýaňky diýşimiz ýaly plagiat aýdymlary birinji Plagiat edilmese gowy biz üçin, ikinji plagiat edilse-de, ýaňky edilýän ýerlerini göreli birinji son Referans bermek. cover aýdymlar bar, cover aýdymlara plagiat diýmäli bul agyr degýär men bilýän bu zatlary. Pikirlenip ýazyň da ýazjak. O cover aýdymlara plagiat diýmeli däl bu eýýäm cover boýun alyp dur men biriniň aýdymyny aýtdym halap aýtdym şo manyny berip dur. Düşündik ogurlyk aýdymlaryň nämeligine jem alanymyzda. Menem düşündim. Ogurlyk barada. Garaňky temadan çykdym. Garaňkylykdan ýagtylyga çykdym diýä. Gaty gowy. Ondan köp köp sag boluň. Biz sag bolsun aýtýas. Sag bol köp köp çagyran üçin. Bärde näme onda? Hemmäňize-de soňuna göreniňiz üçin köp köp sag boluň. Bizi Instagramdan takyp ediň. Instagramdan Taze çykýar Instagramymyz. Oglanlar Instagramdan yzarlaň. Ýene reklama. Trenddaky gep gürrüň diýen gepleşigimiziň soňuna gelýäs, tamamlaýas. Öz pikirleriňizi teswirde ýazyň. Näme, laýk maýk, özüňiz bilýäňiz o zatlary. Görşänçä hoş sag boluň. Özüňize gowja serediň. Sag boluň.